Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 95. ýyldan elhamdülillah musulman doganlarym 10. jelese Allah Taalanyň ihsany her gije biraz ştada wagt goýýar. Dinden diýanatdan gürrüň etmekçi. Çünki insanda iýmit bar. Garnyň iýmiti bar. We fikriň iýmiti bar, we birde ruhuň iýmiti bar. Ynsan zol iýip durmaly. Jesmi taýdan iýip durmasaň, gara iki gözüň susy gurýar, dogry suratynda görübileňak. Biliň bar, wujudyň salym, emma çünki içinden dawa-derman ýetmändu, Gerekli iýmiti ýetmändu, adam näme etýär? Gözüň garaňky. Oň şoför musulman dogan fikriň-de iýmiti bar. Adam şi aladaň bilen turýaň, islesek, islemesek şi işlemäne durýar şi. Otam şoňa dogry horak gerek şoňa. Dogry mutalaýa bilen, gawy dostuň gürrüň bilen, gawy diniň gürrüň bilen, bir gawy mejlisde bilen horak berip durmaly şu kelläňe zol. Bikar durmaýar ynsanyň zehni. Bu birde iýmit bar ynsanyň ruhunyňky. Ki oň iýmiti näme? Ibadat, Allanyň ibadaty. Käwagtlarda soralýar-da ki, şi namaz, namaz jemaat, Allah Taala şoňa muhtaç diýär, muňa hiç bir şek ýok. Näme üçin okymaly şuny? Arada näme üçin tutmaly? Namaz näme üçin okymaly? Näme üçin mesjide gelmeli? Näme üçin zikr etmeli? Allah ki muhtaç diýär. Ulamalar şoňa Şah Weliullah Dehlewi rahmetullahi aleý Hujjatullahil Balygada jogap beripdir. Şu soragyň jogaby eýni şu form bolýar, Bir sygyr başlady. Şoňa sygyr näme ot iýmeli diýseň, şon sygyr ot iýmese, sygyrlygyny saklap bilmeýär. We bir ýolbars et iýmese, ýolbarslygyny saklap bilmeýär. Tawuk çüýşe däne iýmese, Tawuk çüýşeligini saklap bilmeýär, öz wujudy-da dargap barýar. Şoför musulman dogan biz-de şeýle, eger şi zikr, ybadat, namaz, Kuran şu zatlar bolmasa, ynsan ynsanyýetini saklap bilmeýär. Ynsanyýet elden gitýär. Osam ynsanyýet elden gitse näme bolýar? Ynsan bolýar heýwan osam. Heýwan-da dünýede üç form heýwan bar diýär. Ýeriň ýüzünde üç form heýwan bar. Bir heýwan bar, fakat garny bilen ferjiniň yzynda. O başga hiç zat bilen işi ýok. Bir heýwan bar, o-da garny bilen ferjiniň yzynda. Ýöne gapyp aljak, çapyp aljak, basyp aljak, aljak olar. Bir topar heýwanlar-da bar, äslen Gafanyň-da tagamy bilenak, safanyň-da tagamy bilenak, defeniň-de tagamy bilenak. Üç form heýwan bar şu älem-jahanda. Ynsan-da eger şu ynsanyýetden çyksa, Allah tebarek we taala şol ynsanlara bela nisbet näme Ulaike kel en'am. Heýwan ýalakdyr diýipdir. Bel hum adall. Heýwandan pesräkdir diýipdir Allah taala. Ynsan eger ynsanyýetinden çyksa. Bir heýwanlar bar, fakat garny bilen ferjiniň yzynda. Goýun ýalak. Sygyr ýalak. Fakat şu iýmäň yzynda. We şondan başga-da ola bilenak Allah Taala şu formany ýaradypdyr. Eger ynsan eger şu ynsanyýetinde durmasa, Allah tebarek we taalaň aýdan jüreti ýaşamasa, şu merhele ynsanyýetden çykyp heýwanyýete barýar. Om ertden agşama bila nisbet fakat garnyň yzynda. Fakat iýmäň yzynda, içmäň yzynda, ýatmaň yzynda, turmaň yzynda. O başga hiç zada pikir edenak. Eýni şi taşadaky alyja sygyr ýalak, o da şoňa pikir etýär-de. Şu iým ahyr boş bolsa molap du, ýogsam-da şu iýip du. Şondan başga pikir etmeýär. Ynsan-da eger şi taaty bolmasa musulman doganym, ybadatymyz bolmasa, şu ahyret diýip bir maksat ynsanda bolmasa, ynsan şu heýwanyýete ýetýär. Äwwelki merhele şeýle bolýar. Mal-gara ýalak bolýar. Bu merhele öz halatynda galmaýar. Şonuň üçin şu jübiň puly Hiç wagtda bir ýerde durmaýar. Ýa känelýär, ýa kemelýär şi. Şonuň üstünden doly mesref bolup dur. Şonuň üstüne ýagdaý gelýär. O gerek diýýär, bu gerek diýýär. Ozam sen şuny ýa işläp käneltmeli, ýogamda duran ýerinden şu näme etýär, azalýar. Ynsanyň-da ynsanyýeti, imanyýeti, eger dini mejlislerde biz otursak, tursak, şu şoň bereketinde gawylanýar. Eger o bolmasa, günbe-gün adam gaýrylaman durýar. Bir merhele heýwanyýetden etek düşýär soňra. Onsoň soňram näme bolýar? Ikilenji merhele soňram çapmana durýar. Gapmana durýar, depmäne durýar. Gybat, töhmet, ýalan, alla biýjek. Onsoň ol jamada bela nisbet görýändirsiň, garaz, onuň munuň başyna külah goýup başyna. Awalky merhele alla nakdem, hiç zat edenak. Emma ikilenji merhelede. O soram allamana durýar. O ýamanlamana durýar. Hyýanat etmäne durýar. Malyna hyýanat, janyna hyýanat, dostunyň bilanisbet namysyna hyýanat. O garaz şu öz garnynyň yzynda, öz hawa-höwesiniň yzynda. Eger bu merheleden-de ynsan geçse, öwräjik barsa, Ol näme ýalak bolýar diýýär. Bu ikilenji merhele indi bir şagal ýalak bolýar. Bilanisbet it ýalak bolýar, möjek ýalak. Olar-da garnyň yzynda goýun ýalak. Emma olar dişläp aljak, gapyp aljak, çapyp aljak, aljaklar olar. Eger ynsan bu merheleden-de geçse, ynsanyýetden etek düşse, onda diýýär, eýni ýylan ýalak, içýan ýalak, o şoňa meňzeş bar ahym, çakýan zatly ýalak bolýar. Ýylan şu wagt ynsan çakýar, Ýa şoňa harçaň ynsan çakýar şoňa hiç bir peýdasy ýok diýýär şoňa. Çünki şoň tebigatynda bar şu çakmak. Nişe akrab ne azrehe kines. Akrab ki çakýar, nişe akrab ne azrehe kines. Iktizaýy tebiaty şemil. Şu form ol Allah ýaradyp durar. Göňe çykýar, göňe bamda bil okla görýär öz bir adamyň üstüne. Ýa bir zadyň çakmaly şo. Ynsan ne eger şu ynsanyýetinden çyksa, nahaýt etse şo bilans görýär ony jamada. Toýda ony çakman pyçak bilen urup, ony bir zat edip, şoňa özi hoş, gidipdir zyndanda bäş ýyl ýatypdyr, gelipdir ýoluň ugrunda fakat şondan gürrüň berýär. Hiç bir peýdasy ýok oňa. O musulman doganym, şu ynsan eger ynsanyýetini saklajak bolsa, ynsan eger ynsan boljak bolsa, şu ynsanda bäş zat tapylmaly musulman dogan. Bäş zat bizde bolmaly. Kelime-i ynsanyň özi bäş harf şu. Elif, nun, sin, elif, nun. Bir adam eger Adam ataň oglan uşaklary biz hemmejigimiz. Eger musulman dogan biz ynsan boljak bolsak, biz şu bäş zat bizde tapylmaly. Awalky elif, etiullah, Allaň aýdanyna görä bolmaklyk. Şu Allah ýeke, la ilaha illa hu, şondan başga mabut ýok. Şu Allah ýeke, la ta'huzuhu sine, ümrükmeklik oňa ýok. Şu Allah ýeke, we la nawm, ol uklamaklyk onuň onda ýok. Şu Allah ýeke, mettehada sahibete, onuň zenanasy ýok. Şu Allah ýeke, we la weleda, ol Allah ýeke özüne oglan-uşak tutunmapdyr. Şol Allah ýeke, ýut'imu, iýdirip duran älem-jahana şo. Şu Allah ýeke, we la ýut'am, iýdirilmeýär. Allah ýeke, we la ýet'amu, iýmeýär. Şu Allah ýeke, la tudrikul absar, gözler ony görübilmeýär. We huwe yudrikul absar, emma şol Allah ýeke gözler şony, o gözleri görýär. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl. We huwes semiul basir, emma men şenawa we bina diýipdir Allah Taala. Ma yekunu min najwa, ma yekunu min najwa thalathatin, siz üç bolup gulaşyk gulaklaşyp gepleşýän nädersiňiz? Illa huwe rabi'uhum meger Allah siziň dördünjiňiz. We la hamsetin bäş bolup gepleşýän nädersiňiz? Illa huwe sadisuhum meger Allah siziň altynjyňyz. We la adna min zalik bu şumaryşdan az bolsun. We la ekser ýa mundan kem bolsun. We huwe ma'akum aýna ma kanu şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. Şeýle bir zat şo. Mukaddes zat. We huwe alimun bi zatis sudur, ýüregiň içinde näme geçýär, tamam ynsanlar şu wagt ýüreklerinde ki biz şu jemde otyrys, milliard milliard ynsan otyr, şolaryň içinde näme geçýär, we huwe alimun bi zatis sudur, ýüreklerde näme bar, şundan meň habarym bar Allahdan. Hadisi kudüside gelýär, Lew enne awwalakum we ahirakum we insakum we jinnakum, eger siziň awwalyňyz, ahyryňyz, Adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamata, We insakum we jinnakum siziň ynsanlar jynlar hemmejeňiz kamu fi sa'idin wahid hemmejeňiz bir depä minseňiz diýýär Allah Taala. We ol okan depe bolsa Adam atadan ta ahyryn noktaýa kyýamat hemmeki şol depäň üstüne minse. Osam şola näme etse? Tes'elunni. Meni Allahdan sorasalar diýýär. Men şulaň her gaýsynyň aýdanyny, indi 1001 däne dil bar. Şuň her gaýsynyň aýdanyny meni Allah juda eşitjek diýipdir we jüdägäne şolaň aýdanlary zatlaryny berjek diýipdir we meni Allaň hazynasyndan bir ulakan derýa bolar, şoňa bir ignäni çümdürip çykararlar, şony ýaljakda kemeljekkä diýipdir. Şol Allaga ybadat etmeklik gerek musulman dogan. Şol zat ýeke ynsany fitreten Allah diýmeklige ýaradypdyr. Fer'un-da öz nowunda bir ateistleriň birimiş şo. Munkirini Huda bar şu wagt. Allahdan Allah ýok diýip berenler bar, nauzubilla. Şo-da Allah ýok diýip berenleriň birimiş. Emma ynsan Allah Taala bir form ýaradypdyr. Şu ynsan eger işi kynçylyga düşse, narahatyýa düşse, perişanyýa ýetse, şu ynsan hotba-hot Hudaý diýmän durýar. Içerde bir zat goýupdyrlar Allah Taala. Emma günäler zatlar muny basyrýar ýüregi heniz heniz Allah ýada çönak. O türkmen näme diýer bilýän? Türkmen kawanda Hudaý diýer, gaçanda Hudaý diýer diýer türkmen. Bir biriniň malyny ogurlamana barypdyr. Otam oň eýesi görüpdir, 2-4 müň yzyna düşýärler. Indi häki ogurlamana gelende Hudaý ýada çönak. Ogurlamana gelen Hudaý ýada şöyle. Indi görüpdirler gaç ýaşynda ogry. Kawanda Hudaý diýdi. Ýa Allah şu gezek gory ýok. Şonda Hudaý ýada düşýär. Kawanda Hudaý diýdi. Yzyndan barýanda bu da Hudaý diýip kawýar. Işiň kynçylygy şonda, Hudaý diýmeýän Hudaý diýýär. Bu Türkiýede gelip ýaka, şonda Rumanylar bardy. Külli bir kurt. Ýani aslan şu umum kafirler Allah ynanýarlar da, mesihiler şu Allah ynanýarlar. Wa qalatin nasara al mesih ibnullah. Mesihiler Isa Allah'ın ogly, Allah ynanýar şu, Allah'ın ogly diýýärler. Allah ynanman duran ola, ýöne peser peder ruhul kudus diýip şirk gaýyl bolýarlar Hudaý Taala. Ýa ýehudiler eke şo kafir diýýän we qalatil ýehudu Uzeýrun ibnullah. Ýehudiler de Allaň Uzeýr aleyhisselam Allaň ogly diýdiler diýýär. Emma bir şey kafirler bar, küllen munkir ateist diýýärler olara. Munkirini Huda. Şo taýda bir rumany bardy. Şo küllen Allah asıl ynananak. Küllen wujudy hakka ynananak. Osam şol gije sagat üçde ýatyrkak ýer titredi osam. Bize sewomin tabagada. Adam namart, nirä gaçjak sen? Baryp şo tirahan maýerde şeýdip durýaň ha. Tirahan maýerde şeýdip durýaň. Nirä gaçjak sen depäden gaýdan tirahan sen gorajagyň sen. Osam bir lähze men kyýamat ýadyma düşdi. Bila nisbet nagadar türkmenler şeýle ýaşap ýa, merdengi çykanda özüni ýatdan çykarýar, Hudaýy ýatdan çykarýar. Küllen şortly, bir zatly, heleý erkek gatyşygly. Bu namaz ýok, zat ýok. Bir mejmue Raminderre diýe, şo taýda işleýärdik. Onam kän türkmen oglan bar. On bärkop namaz okaýar özüm şo taýda, jamaat edýär, gelýän adam ýok, bir kişi nefer biz. Emma Allah şaýat şonda bir lähze men kyýamat ýadyma düşdi. Aslyn hemme heleý erkek gatyşygly, O üçden üç tabagyna etek gelýärler. Allah da Allah, Allah da Allah, hemmesi Allah diýip gygyrýar şonda. Şu bihijaplar şonda da Allah diýip gygyryp gelýär. Şonda şu ýaňky rumany ýüregi dargyp barsa üç tabakdan böküp durar. Allah diýip bökdi diýýär oglanlar. Men görmedim. Allah diýip bökdi diýýär. Şonda diýip bökende diýýär. Şonda fitretiň gol etýär musulmanlar bolýar. Fitretiň şonda gol etýär. Firaun ne keşi iddiaýy Hudaý edipdir. Musa aleyhisselamyň öňünde durup, "Wa qala Firaun wa ma rabbul alamin." Älemleň Hudaýy diýip aýtýarsyň. Ady Allah diýip aýtýar. Rabbul alamin kim bolýar diýdi. Musa aleyhisselam Allahny tanytdy diýýär. Allazi ja'ala lekumul arda mahda. Allah diýip şoňa diýýärler ki, ýeri size düşek etdi. O şu ýeri düşek eden şol. Wa anzala minas semai ma. Depeden ýagyn ýagdyrýan şol. Yulijul leýle fin nahar. Gijäni gündize salýar. Wa yulijun nahara fil leýl. Gündizi gijäni salýar. Wa sakhara şemse wal kamar. Aý güni dogrup duran, batyryp duran şol. Yuhrijul hayya minel meyyit. Ölüp ýatan ýumurtgadan diri çüýşäni çykarýan şol. Şol Allah şol. Ozam bir kabul eden akdan. Bar, bar, bar. O tarapdan Allah Teala muhtelif belalary berýär bulara. Çekirtge gelýär, gurbaka gelýär, gan gelýär, bitbüre gelýär, tufan gelýär. Aslynda dolananak. Om ahyr Allah Teala tutum tutana tutýar da ahyr derýa çümmeli bolanda, om şeýle derýadan geçmeli bolýarlar da. Allah Teala'nın emrine Musa aleyhisselam kowum bilen baranda Allah Teala vur asaň bilen derýa Allah Teala'nın emrine vurýar, 12 ýol açyldy diýýär. Şoň kabile Ben İsrail 12 däne guruhmyş gördüler. 12 ýol açyldy diýýär. Otam şondan Musa aleyhisselam şeýle girip çykyp ugradylar diýýär. Aňryk garşy. Otam Musa aleyhisselamyň kowumynyň ol ahyry giripdirler. Bu tarapdan Firavun yzyna çykyp gelýär. Bu ýollary görüp, bu näme diýdi? Menden şeýle açylşy diýdi. Giriň diýdi. Bular-da girdi diýýär. Musa aleyhisselamyň kowumynyň ahyry çykany şo, Firawunyň kowumynyň tarapdan ahyry girdi diýýär. Indi dogruja girdi diýýär derýaň ortasyna. Türkmen helpçilik gulp diýýär, muny baglandy Allahyň emrine. Şonda bir üç-dört awurtlam derýaň şor suwundan awurtlanda görse çümüp barýar oý. Amantu ennehu la ilahe illellezî amenet bihi benu Israil we ene minel muslimin. Üç tarap eddaýy iman etdi şeýtan. Amantu iman getirdim diýdi ha. Näme? Ennehu la ilahe illellezî amenet bihi benu Israil. Şol ma'budy beni Israil Allaha bar. Şoňa men iman getirdim. Iki, we ene minel muslimin, men musulman, näme diýseň men teýýar ýa Rabbi Allah diýdi. Şo tada suwa çümüp barýarka, o tarapdan Allah tarapdan näme neda geldi? Al ana inni inni iman getirdiňmi? Wa kad asaýta qabl. Nägadar naferman etdiň? Jan karkara gelenden soňra toba etjek diýeniň peýdasy ýok. Indi men namazyň kazasyny aljak, indi men falanyň göwnüni görjek, ene-atamyň göwnüni görjek, oglanşam hakyny ödejek. Indi olardan peýda ýok musulman. Al-ane indi we kad asaýta kabl we kunta minel mufsidin sen fesat etýänlerden bolduň. Fel ýewm şu gün şu gün diýýär Allah Taala. Nunejjike bi bedenike we litekuna limen halfeke aýa. Şu gün seniň jesediňi nejat berjek diýdi. Onam şu wagt Firawnyň jesedi tapylypdyr da indi. Tapylypdyr şol jesedini Allah Taala çykarypdyr şo suwdan. Palança ýyldan soňra tapylýar. Palança ýyldan soňra tapylýar. Onam soňram şu danyşmentler şuny takyk etýärler, keşf etýärler. Näme diýip şuň beden çüýrümeýär? Näme diýip şu aradan gitmäpdir? Ona Kuran şoňa işaret etdir. Fel ýom şu gün nejat bersin diýipdir. Ýa şu gark bolan gün çykarypdyr Allah Taala diýýär-de. Eger derýaň içinde suwuna kän galsa, elmi taýdan çüýrümeli, dargamaly. Bu elmi bäs musulmanyň. Bu da awwal başdan şu Allaha dogry ynam, kyýamata dogry ynam. Awwal ynsan boljak bolsak, atiullah, Allahyň aýdanyna görä bolmaly biz. Halkyň aýdanyna görä bolmaly däl, Halykyň aýdanyna görä bolmaly. Iliň aýdanyna görä bolmaly däl, diniň aýdanyna görä bolmaly. Wala tekunu imma'a diýdi pygamber öten agşam diýdi. Pygamber aýdanyny aýtdyk, imma'a bolmaň diýdi. Halk kawatsa bizde gawlyk etjek, halk teleke halka görä boljak diýip beý diýmäň diýipdir pygamber. Halka görä boluň diýipdir. Ikilenjiden eger ynsan boljak bolsak, nebi enna nun etaat ez nebi pygamberiň yzyna düşmeli. Fakat gabyly ittiba kim? Resulullah aleyhisselam. A sen şu wagt meň agzymy gözläp otyrsyň, aşana hunma, näme taly falan gelip ders berýär. Biz adamyň yzynda däl. Siz meň yzymda däl, aşana hunuň yzynda däl. Men-de siziň yzyňyzda däl. Biz kitabyň yzynda. Biz şahsyýet pesendi bar bizde bir dilewarrak bolsa, mollamyz Kuran gawy okaýar-da. Elhamdülillah. Biz hemmesinden beter şo Kuranyň şoň okyşyny gawy görýäs. Şahsyýet pesendi irat ýok ynsanyýetde. Emma biz şahsyýet perest däl. Ki bu gün gelsin biri Ele näme gürrüň bersin, hawa, muň yzyna düşeýli biz, ertir gün şerigata ters-de bolsa, muhabbetimiz bolup ýene şuň yzyna düşeýli biz. Ýok, o jürede biz fakat şerigata görä bolanlygy derekli bir-birini gawy görýäs. Hudaý nekerde eger men ýol üýtgetsem, meň yzyma düşmeli diýen gürrüň ýok. Şu wagt meň yzyma düşmeli diýen gürrüň ýok. Şu wagt aşan okyna düşmeli diýen gürrüň ýok. Şerigata yzyna düşmeli biz. Her kimiň aýdany şoňa görä bolsa, ýumruk ýaly oglan bolsun-a, Şoň yzyna düşmeli. Etaat-en Nebi, ikilenji sypat, eger ynsan boljak musulman dogan biz nun, pygamberimiziň yzyna düşmeli. Başyňdan da topa gelinçä 24 sagat ýaşaýyş, iýme, içme, ýatma, durma, bişirme, düşürme, ýorganyň içi, ýorganyň daşy, işiňde, mamylaňda, izdiwajyňda, hemme zadyňda şuň bereketine Näme, Resulullahyň sünnetine görä bolsak, dünýä ahyretimiz abat boljak musulman dogan. Emma eger beýle bolmasa, eger pygamberimiziň aýdanyna görä bolmasak, onda Allah Teala gorkuzypdyr. Felýahzerillezine yuhalifuna an emrihi. Gorksun ol insanlar, ol musulmanlar ki, öz pygamberlerine ters gitýärler. En tusibahum fitnetun. Ki şolaryň başyna bir bela geler diýipdir Allah Teala. Ýa bir azaby dertnak berer diýýär Allah Taala. Biz pygamberimiziň-de yzyna düşmeli. Allah bilen pygamberiň yzyna düşmeli. Onam boldumy? Bolanak. Yzyndan ýene bir gürrüň bar. Salam salahiýetli bolmaklyk, synma, ensan, ýagny kineli, kuduretli bolmaly däl. Eger biz öz zindigi ferdimizde, hanybadagymyzda, şu mehneti ijtimaýymyzda bizde iki zat bolsa, inşallah biz piruz bolarys. Bire yhlas gerek, hudaýlyk weç bolsun bizde. Allah razy bolsun. Bir-de ahlak gerek musulman dogan. Ýumşaklyk, süýjülik, bamuhabbet bolmaklyk. Üç zat boldy indi. Allanyň aýdanyna görä, Resulullanyň aýdanyna görä, salam salahiýetli bolmaklyk, dördünjiden ýene en sa, elif gelýär, emr märuf etmeklik we nun nehyz münker etmek. Ýagşa çagyryp musulman dogan, ýamandan gaýtarmak her musulmanyň wezipesi. Biziň öz türkmençiligimizde şu aýdylýan kepki, aý ogul özüň gawy bolsaň bolar, halk bilen näme işiň bar? Dogry, sedo, heştad ýek dereje Kurany ters şu musulman. Sedo heştad dereje däl o. Ýani şeýle elin aýlanyp barşyna bar tersleýin, ampyr gyryp beýleniň gözäp dur. Ne? Tersem bikabe nersi ey arabi, in rehketo mirabi bi Türkistanas. Eger biz ynsan boljak bolsak, hetmin ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaly. Ogul özüň gawy bolsaň bolar, halk bilen işiň bolmasyn, ol gaty bir ýalňyş kep. Şu şu taýdan gadym ulamalar ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak, emr märuf nehy münker farzy aýn diýip goýupdyrlar. Hemme kişiň boýnuna farz. Sen wagty görýärsiň nowjuwan dostuň binamaz dämi? Hetmin ahun bolup gürrüň bermek gerekkä. Sen bilýäniň ber. Namaza getir. Namaz jamata getir. Din diýantyň gürrüňine getir. Ine hon Kuran öwrenip durlar. Kuran öwrenmeýärmi? Namazy jamat gelýär. Kurana garşy. Zenan oglan guşak öz hanabadamyz öwünçäk aýal ogullar. Ine öwredilip dur. Oňa garşy. Ýumruk ýaljak oglanlar öz hanabadan getirýän bolsaň daş töweregindäkilere şulara göz edip, bakyp, habardar bolup mekdebe getirmek, küllen din diýanat ugurda musulman dogan biz zähmet çekmeklik biziň wezipämiz. Biz inşallah o taýda näme diýeli bilýäňmi? Awwal ahyr ynsan bolup ýaşamaklyga zähmet çekmeli. We Allah Taala beter bir mähriban zat. Düýn hadys okydym ki Allah Taala adamlary heläk etmer diýýär. Ta zaman ki öz günälerini ozur isteseler. Ýa Allah men şuny başarmanmy? Ýa Allah şu bolmanmy? Elimiz serip doga edip ýa Allah men başardyma görä şu diýip şu dünýeden manasy sabyt gadam durup. Imanly gitmeklik hakynda inşallah Allah tebarek we taaladan hemişe öz hakymyzda, hanabadamyz hakynda doga edeli, umyt ki Allah taala bizi imanly etsin inşallah. O dünýede öz oglanşyjygymyz bilen, dogan-gardaş bilen şu form inşallah taala jennetde bile jaý oturyp, ha o taýda gürrüň etýärdik bilýäňmi? Şondan inşallah gürrüň ederis inşallah taala. Bir-birimiz hakynda doga edeli. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.